İkilenci celete mulhitliň jogabyýetiniň Kitab-ı Naqdi ber Qur'anyň ikilenci jogaby. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Garar bolly bir 10 jelete bolar, 15 jelete bolar. Allah Teala bizden kabul etsin, mennine gelecek ýadygar galsyn. O qalan jeleteler inşallah Teala Farsi gurulmakçı yani. Çünkü bu bahsi cahani fakat Türkmen ilinin gurulun değil. Kitab-ı yallıktır bename Naqd-ı Kur'an'ni. Takriben müntefemmelerine Zaban-ı Selise Farsi tercüme olugli. O belki şayet Farsi dilin önüne yallanmadı. Bu geçen jelete şoň bir näse zadyň hakynda gurulun etdik. Awwalky şu kitabın bir bunyat, bir paya, bir erzişlerine delillen molly. Şahsi binamı Doktor Saha Mevhum kimligi belli de doktorluk çyndan ýöne ödüm ma'rifi etmek şoldur da. Wagty bir kitabı ýalypdyr. Bir ummatyň aleyhine ki 1400 ýyldan elek gitmeti tarihi var. Benam ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şu mukabilen gelip bir kifayet çok bolsa, ten lagal, ten kim? Enen kim, atan kim? Ödün kim? Tanylmaly atan. Oturan ýerden her kim hala kim aýtyp görýär. Evvelki zadi keşi kitabın bir erzişligine, bu bir bunyatlygyna, o kitabın batyllygyna, we hiç bir erzişi ilmiti ýoklygyna näme? Şoň aňyryna vekil mudafaati ýok. Bir kep aýdypdyr, kim aýdallyk bildi. O sebäpler bilen ikinci gurumda şu boldy ki bazen mulhitler Hudaýy inanmaýanlar şu form tefekkür etýärdik ki Hudaýa inanmaslyk Hudaýa inanmaklyk bir olakon derece muhalif bolar gümen etýärler. O fikir etýärler İslam, Kur'an, din gelipdir adamlara şunu inandyrmadan süreyim ki adamlar Allah we haşy şoňa inanyň. Bu geçen jelesi belli boldy. Allah Taala badimeklik on gapdanla kıyameti, cenneti, cehennemi o dünýäni inkar edip fakat Allah badimeklik kim bilen deň bolsa adam ma'rifet taýdan Ebu Cehl bilen deň adam boldy. Fakat Allah badip Allah sığınmaklyk kıyameti inkar etmek üçin Ebu Cehl'in de aqidaty eýne suratyndamışdyk yani. Ola Allah Taala şu inkarlary ýokmuşdy. Belki ayet 65 ayet Sure-i Ankabut'tan size belli boldy. Şu Peygamber Hudaý sallallahu müşrikler, kafirler her wagtki taýmyna bilenlerine, derya bilenlerine, derya bir gäme bilenlerine, şola deryada faqat Hudaýa sığınýarlar. Fa idza rakibu fil fulk da'ullaha mukhlisina lehu'd-din. Fa idza rakibu fil fulk her wagtki şolar taýmyna bilenlerine da'ullah Allah'ı çağırıyorlar. Muhlisine lehu'd-din. Haliset wujuhun halına Allah'a etiqadi, duani deryada fakat Allah da diýe edip aýdarlar şolar. Kafir müşrikane zaman Resulullah Huda aleyhissalatu vesselam. Bu da bir bunyat gelipdi var bir adam. Hudaýy inkar etmeklik bilen Ebu Cehil'den etek tutýar ol adam. Indi baraýly 3-nji gurumda şu kitabın 542-nji seferinden Allah Taala tawfik berip meni bende asy şol öd naqdym başladığında 542 tarym kitabın ortasından. O näme diýip şu taýdan başladım? Çünkü gurrun başga bir ýerde. Şular şu taýda babi bu unwany kıyamet o iman ve kıyamet şu taýda dair edip durýar. Şundan asli müşkili Hudaýy inkar etmekde değil. Belki olakan müşkilleri kıyamata iman yokluğun hakkında. Çünkü kıyamata iman yok, şol mebna bilen Hudaýy inkar etdi. Ýöňde hesabet o da şu bir adam indi hop geldi biri Hudaýy inkar etmekde näme peýda bar insana. Bir adam indi hop cenneti, cehennemi, kıyamati, kabri, haşri, nasri o dünýäni inkar etse o dünya ba deyip, o dünya ba olsa ki hakikatten ba. Bir adamı, ben bir tarafa adam kendi yapacak koyanlar ki fakat Hudaýyna niye kıyametan anlıyor. O dünya kullen yok, o dünya ba. O dünya ba diyen adam ona dehmet düşüyor. Cennet ba, cehennem ba, öğlep dirilmeli falan. O adama mehnet düşüyor. O adam zindigin hedefmet görüyor.
Ona ne kadar mesuliyetler çiğya, onda men bihude yaratılmaptırın o men. Emma Hudaý fakat Allah Taala'nın ödüne inanmaklıkta. Ki bir zati ba Allah adi giyeceğini günleri getirip 7 kat atman 7 kat etek kaptırın. Fakat şoň ödüne inanmaklıkta näme muşkil ba insana? Hiç fikir muşkil barmyş da. Seninle hop gelip cennet, cehennem, kıyamet, kabir onları inkar ettirdin. Onları kabul ettin, bunun idinne mesuliyet ba. Erti Allah'ın oturma bolýan, gözüň hifazet etme bolýan, takkal görme bolýardın. Dinalyk olan soňa hesap gedirme bolýardın. Mehrimnamy raýat etme bolýardın. Ne kadar da boynuňyz çy. Emma faqat sadece bir ýöne Hudaýa inanmaklykda insana näme diýänme? Düşünür diýänme? Sadece o dünýäge inkar ettirdin. Faqat Hudaý ba. Hop sen görtüsü gece bir getirtdi. Atman yarattılar, gün doğurttular, gün batırttılar, ayleti ayksit diye. Şu asıl Allah Teala anlamakla Müslüman doğan insana hiçbir irat gelmiyor, diyan yok. Ama şuna gelip ne mi deyip Hudaýy inkar etdiýärler? Muşkil başka yerden. Kara caydi gelmeyen diýen şey. Başka yerde muşkil var. O da ne mi? Şundan kıyamete iman yok. O çünkü Allah Tebarek ve Teala Kur'an'na, Peygamber Aleyhisselam hadislerine kıyametin haklılığının hakkında, insanın öyle dirilmekliğinin hakkında bir sürü delail-i akli piş ediptir ki yata akıl adamını sonra iman getirecek bolansan ola şu tahin ağdamani başka bir yere ağram bir yerler. Aslında kıyamete iman yok. Yine kıyamete deliller Kur'an'la beter güçlü bolansan şu tahinden o tak ağram verebilmeyeni ne emet yerler? O tak ağram verip barakayım insan ol Hudaýy inkardan kişort yerler. Yoksa şu hitap et orada eğer bir adam şunu kabul etti. Ki bir zati şunu yaradıptır. Halıkı var. Yoktan bar edeni var. Hotbukot şu ne mi diye. Şu Hudaý kimin yoktan bar ediptir. Şu men yamaçlardan dir etmekliğe de kadir olması deyip. Evet hotbukot şun izvarı şoňyna bar ya. O sonra ne mi? Zindigi bu diye hedefment bu diye. O şu tefekkürün ödi insani oylandırmanı çağırıyor. Onu kimin yaratıptır onu? Kur'an'da Allah Tebarek ve Teala soraptır. Em huliqu min gayri şeyin em humul halikun. İnsandan soruyor. Em huliqu min gayri şey. Ay hotbukot hemin turi döredildim diye de. İnsanın mebdeti yok olsun. Bir yerden hayatı başlamadık olsun. Allahu yebda'ul halqa thumme yu'idu. Allah şu zati ki hilqatı başlaya. Ay insan hotbukot hemin turi döredildi mi? Hiç zattan bir bunyat. Em humul halikun. İkiden sonra ne mi? Ay insan şu insanlar şolar ölüden yarattılar mı diye. Belki ödümüz beceremdik. Bizim avval bir başlan yerimizde ba. Kim yarattı onu? Kur'an sana cevap veriyor. Vallahu halakakum. Allah sizi yarattı diye. Sonra yetevaffakum. İneleke sizin canını alacak. Ve minkum men yuraddu ila ardilil umr. Sizin bazı ilanları var. Şeyde bir pes yaşlığı yettiyatınız. Yaşlılığı yettiyatınız. Ki likeyle ya'leme ba'de ilmin şeyye. Siz hiç istad biliniz. Qarriyatınız tamamen bilyenattan yattan çıkarıyatınız diye. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Allah şu zati ki sizin bazılarına fazilet verip bazılarına garip etti, bazılarına bay etti. Wallahu ceale lekum min enfusikum azwaja. Allah şu zat ki sizin öz vücudunuzdan siz için denanı yarattı. Ve Allahu ceale lekum min azwajikum banina ve hafada. Şu Allah sizin öz vücudunuzdan, denanın vücudundan oğlan verdi, artık verdi diye. Wallahu razakakum minat tayyibat. Allah şu zat ki sizin size arası zatlardan nimet idiriptu. Yulicul leyle fin nehar geceni günleri gece atıp durun. Enzele mines semai madefelen yağdırıp durun. Fenbetna bihi hadaiqa zate behce. Yerden avudan yaşıl bir rovnaklı zatla gögürdüp durun. Şunun hemmesi insana ne mi peygamber ya? İnsana şu peygamber ya ki insan o da tembir mesire alıp var ya Allah. Tembir ihtiyarlı da yetin. Oğlan kan olacak yetin başlarına. Ulup durdun qarayacak yetin başlarına. Qarayıp durun ölecek yetin başlarına. Şun hemmeti ne emetiye biliyor musun? Şu insani şuna rahnamaya ettiye ki şu insan bir mesire zindagi alıp veriyor ki işte ihtiyarı yok. Şu alıp veriyen mesirde. Fakat şuna ihtiyarı var. Kime oraya bolmaklıkta. Doğru gelecek mi? Egri gelmekte. O zaman şu tarzda Müslüman doğun. Çünkü şu mulhidlin kıyamete imanı yok bolansan ve kıyametin haklığı delilleri Kur'an'da beter güçlü bolansan ne emedecekken bilmeyeni şu kaptalı esen ağdam alacak. Şu Hudaýy inkar etdiler. Çünkü vakti Hudaýy inkardan sonra kıyamet inkar etmeklik onlara beter asan var yani. Şu taýdan soňa garam yapdylar. Şu her wagtda şeýle oturşaňda bir wagt jamada şu wagtda kenenil gynatap. Otursaň Kur'an atdakda
Peygamber attaqta, İslam attaqta. Sen şoňa biraga durdu seni dedi. Men senden bir soragym bar dedi. Kıyamatdan anýam sen şoňa. Şu ölümden sonra dirilmeklik diýen bir gurrun ma. Sen şoňa anýanmy di? Ham şu taýda durýar. Şu şoňa ananlar. Şu şoňa ananmaýar. Bir tarap o taýda Türkmenistanyň merdinne Türkmenistan silen biri barya mewat merde dağıt ýaly sende. Adam şonna şol ýa Türkmenistan silen geçip barýan biri maňa metele okady da. Näçe ketip ýatyň muny? Takkaldary elekde. Ellegere näçe ketip ýatyň muny? Beýle bir dap bolarmy? Ýaş başyňma bir dap. Men bir agy dur dedim. Sen kıyamatdan anýaň dedim. Onu ananyny gatyna anýarlar ýani. Men sana bir agy okyp berýän dedim. Teşvine fikret dedim. Şu Kur'an dedim. Felyanzuril insanu mimma khuliq. İnsan gödesi nämeden yaradyldy? Khuliqa mimma indafiq. Ol yaradyldy şol abi cehennemden böküp çykýan tuğdan. Nereden çykýar? Yahruju min beynis sulbi wat taraib. Ol tuğ çykýar erkadan birinin arasından, denananyň gortagynyň arasından. İnnehu ala raj'ihi laqadir. Beşik şo diýipdir Allah Taala. Adyny getiren ady ýoksa da. İnnehu ala raj'ihi laqadir. Beşik şol Allahy ki şol insany şu form edipdir. Şol öwürläp diretmekine set qadirdir diýip aýtdy. Sen näme diýen şoňa diýdi? Ya, muhada mahul kebetdi. Men gurumştadı men diýdim. Bir adam o dünýä ananyna sonra ya şol zendigitine bolýar, hedefment bolýar musulmandyň. Bu Hudaýy inkar etmeklik her wagtda her zamanda geçen ummatlarda da bolupdyr. Bizim ummatymyzda beter ar bolagla şu wagt keneli diýär. Şoň bir kim Firavun. Firavun Hudaýy inkar etmeklikde dursun. Ödümen Hudaý diýipdir. Ödümen ilah diýipdir. Ödümen ma'bud diýipdir. Men gaýdan mewara bolup durşy diýipdir. Wagty ki Musa aleyhisselam Firavun bilen mukabil bolanna şo da näme diýär? Musa aleyhisselam Allah Taala için çağırýar şonu. Qala Firavun ve ma rabbul alamin? Qala rabbus semawati vel ardi ve ma beynehuma in kuntum muqinin. Firavun ne adam? Rabbul alamin kim bolýar? Hudaý kim bolýar diýdi. Şu Hudaý diýen Hudaý kim bolýar diýdi. Firavun şu munkar Huda şu. Belki öde iddiayı Hudaý edip duran şu tory ýaşyn. Hiç çizi hotbohot çizi näşut. Teşvat akıl näme diýär? Akıl insanyň akly şunu kabul etmeýär hiç bir akıl ki küçüklerin dat döresin şu hotbohot bolsun. İnsan akılsyny kabul edermi? Hiç çizi hotbohot çizi näşut. Hiç ahın hanjere çizi näşut. İnsan aklysyny hiç wagtda kabul etmeýär hiç bir zaryň hakynda. Kemi töri bir zat hotbohot döresin. Hotbohot bolanmasyn. Şu taýda bir soraýapdyrlar. Bir esbab hazır edipdirler. Şoň bir iş edipdirler. Oňam gelip akıllı adamlar şolar diýdiler, "Näme nerden gelýär hotbohot döredi?" Şonu hiç kim kabul etmiyor. Hiç bir akıl kabul etmiyor. Firavun şolan biri. Musa aleyhisselam Allah Teala göde bolanakdy. Göde bar görüp bolmayan insan tagatynda ýok şu. Musa aleyhisselam şu Allah'a karşı çağırýar, Allah'ın kudretine davet berýär. Qala Firavun ve ma rabbul alamin? Firavun aýtdy diýär, Rabbul alamin Hudaý kim bolýar? Qala rabbus semawati vel ardi ve ma beynehuma. Musa aleyhisselam şoňa jogap berýär, Rabbus semawat Allah diýerler, o zaty ki asmanlar yaradypdyr, ekläp saklapdy, vel ardi yer yaradan şol ekläp saklap duran şol, ve ma beynehuma şikiniň arandakini dogrup duran, batyryp duran, ýagdyryp duran, getirip duran, hemmat edip duran şol. In kuntum muqinin, eger ýaqin etýän bolsaňyz. Firavun oty taktynda tamam arakillede oty Musa aleyhisselam bir däne taýak bilen ýanynda Harun aleyhisselam şu gelip iddiaýy Hudaý edip duran adamyň önüne jogap bermelidirler. Musa aleyhisselam hawa Hudaý diýerler şo diýip. 7 gat asman, 7 gat yer yaradyp aýlap eklep taklap duran. Indi Firavun'un jogaby ýok da. Näme diýýärdi? Qala limen hawlahu ala tastami'un? Daşçawran näkilere aýtdy diýe. Muňa aýtdy kepin öde diýdi. Näme diýipdi o sen diýdi. Köken maňa diýjek bolýar. Näme diýen sen diýdi. Musa ise ýene dawatne oturýar. Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Allah diýerler ol bir zaty ki rabbukum siziň Rabbiňiz şu ýokdan bar edeniňiz bir saklap eklep duranyňyz.
Ve rabbu abaikumul evvelin ötüllüğü çöllüğü yaradan eklep taklap suğlan sol. İn kuntum qala rabbukum ve rabbu abaikumul evvelin. Sizin ödüğünüz yoktan bar eden, ötüllüğü çöllüğü yoktan bar eden. Şoňa Allah diýerler diýipdir. Firavunny oty gyzaryp näme diýeceğim bilen? Näme diýmeli? Qala inna rasulakumul-lezî ursila ileykum lemecnun. Ona näme diýdi? Peýgamber diýip iýerlen. Diýeli kim diýip? Bu da aklyny inkar etdi. Aklyny. Diýeli kim diýip? Näme diýen efendim? Men ýokdan bar eden, şu wujudun aýlap duran, şoňa Hudaý diýen, şo Hudaý şo diýipdir. Musa sen ýene aýtdy şoňa. Qala rabbul meşriqi vel magribi ve ma beynehuma in kuntum taqilun. Firavun kulak atdypdyr. Allah diýerler şol. Rabbul meşriqi günnüňiň Rabbi ve rabbul magribi gün mataryň Rabbi ve ma beynehuma şikliň arasynda tamam dogrup duran, batyryp duran, akelip duran, getirip duran, göýgödüp duran, gurdup duran, hemrad edip duran şol. In kuntum taqilun. Eger aklyňy işetýän bolsa, sen akıl oýlanypdyr, Hudaý diýerler şo diýipdir. Firavun ýene zorda kabul etmejän kabul edene. Qala la in ittaqata ilahan gayri la ja'alannaka minal masjunin. Menden mas'udat tundan mesela nani ederdi. Qala awalaw ji'tuka bi şey'in mubin. Mesela aşkar delil getirdim. Seni kabul edeceğim diýipdir. In heme yedgat atman, yedgat yer, ay gün hemme da soňa delil. Sen onu kabul etmeyen olsun. Şoň tarafından men sana bir delil köketdim. Kime şoň peýgamberi? Sen ýene kabul etjekmi? Qala fa'ti bihi diýdi. Getirýär Muhammed. Näme köketjektin? In kunta minas sadiqin. Aýtýanyň symmoza, şol Hudaý tarapdan geleniň symmoza köketýän bolsa. Fa alqa asahu de Musa okdy Allah'ın emrine. Taýagyny. Fa idha hiya thu'banun mubin. Ulu qamr azrhawat. Abaryn şeýle asanna iki eňegini defeti, o kasım defetine vardı diye. Etegi de yerde diye. Firavun oturan eline bir çığırıptır diye tutunsun deyip, oturan eline peşe ötüptür diye. Tutunsun deyiptir diye. Yüreği yağlıptır öyle mi? Adamsın yazık ilan olan ne yaparım mı diye. Yüreği yemin. O lokonu azdarhaya unna ağnasıp da tutunsun deyip, oturan eline peşe ötüptür diye. Korkup karşına. Yayınayla kim? Yeni bir iddiayı Hudaý eden mi? Kim ol? Nemrut. Nemrut iddiayı Hudaý et ya da sor. Men Hudaý deyiptir sor. Mu İbrahim aleyhisselam şo bilen barıp Hudaý sabit etmekniň hakynda Allah'ın balygy hem de soňaldygyny sabit etmek hakynda Kur'an'da da mücadeleler bar. Behzetdi peýgamberler. Alam tara ilellezî hajja İbrahim fi rabbih an ataahullahul mulk iz qala İbrahim ol wagty İbrahim aleyhisselam aýtdy diýe Rabbiyellezî Rabbim meniň Rabbim Allah ol zaty ki yuhyi ve yumit hem can meriye hem can adi edip toş var kökerip toş. Qala ana uhyi wa umit bula menen delden gediye can mer can alma ne yapar menden gediye onu diýdi diye bar zınnany ikna zınnany getirin awal feysele bolup duran hakynda birini azat etme bolup durlar birini öldürme bolup durlar öldürmeliğini azat edin azat etmeliğini öldürün deyipdir. Men delden gediye İbrahim aleyhisselam gördü diye bir hamsıkla vurdu taşlar örneklerini alacak var diye. Qala İbrahim o yine bir delil etti diye. Fe innallaha ya'ti biş-şemsi minel meşrik ve de şu Allah diýip men inanıpdyrna men Hudaýym diýipdirin şol şoňa ýerti kıyamatda tatasmaly diýip aýtýan men ýokdan bar etdi diýip aýtýan maňa jan berdi diýip aýtýan şo kim fe innallaha ya'ti biş-şemsi minel meşrik bişek Allah şol zaty ki gün ýokurdan nurýa fa'ti biha minel magrib sen eger Hudaý bolsaň Hudaý imanyň ýok bolsa sen şonu başardan ýok aşakdan nur diýipdir fe buhitellezî kefer mat mebhut bolur. Hudaý öz Hudaýlygyny hemme ýerde kökedipdi. Allah'ın bağlığına delil näme gerek? Fa gödüň açmaly. Şu wagt bir adam gelse, günüň bağlığına näme delil näme diyeceksin? Göde da görün görmüyor yakında. Zaten maňa gelip bir diýse, şu mobaýlyň bağlığına näme delil ma diýseler maňa. Bu delil gerek ki, näme boldy da? Şu delil gerek. O ýerde kim daýna? Şu giýen bağlığına näme delil bar? O giýje de giýje. Gör da ýok, şuna delil getir. Baba şu giýje da näme dersin? Şuna delil gerek mi? Allah Taala hemme yerde şol hemmeler şol etdi zanny. O şoň alimliginden, habirliginden, basirliginden, semiyliginden, gudratlylygynyň şoň hemmelerden habar berýär. Ýene bir dasa aýdyn. Wagtym ýok hem tökönni. Hazrat İmam Azam rahmetullahi aleyh başta İmam Azam gurunda. Allah meni şabur rahmetullahi aleyh ulama-i alam ehli sünnetten geçen zamanlarda bir wagtda bir mulhid bilen gurun etdiler. Hudaý inanmaýanlyk biri bilen.
Otam mani her form yenecek bolýarly başaranakly. Her form yenecek bolýar başaranakly. Otam ahir Allah'ın şabir rahmetullahi haza garşyn barýaka yanqa öwünden barıpdyrlar. Halifa aýdypdyrlar şeýle Allah'ın şabiri gelýär. Şoňa şoşun hütdätinden gelämata başa geljek ýok diýdi. Amşan öwünden başa aýdyn diýipdir. Amadagi tapdan. Näme? Am gelip aýtdylar da şeýle Allah'ın sahab näme? Ona birden mulhid ba Hudaýyna anak. Şoňa bir zat diýsen denipdir. O näzire? Şeýle gurrun etdik hawa. Gurrun etdik. Yengip bilmedin, yengip bolmady. Ona men nitdiye, barar nitdiye. Şu falan yerde falan barar nit. O men birak gija galyp barar nit. Birak gija galyp barar. Onam şonu güýmek, ne geljek? Onam gelemde men oturan, näme diýip gija galyp men soraň diýip. Bolýa, eýnen kubernamya gably ýalyk. Oňa diýäli şeýle birden Allah'ın inşaburi bar. Şu gelýär şu ödüm Musa haja bar ya. Ýoly birini ýalyna haksak taňa jogap berer diýdi. On geldi diýär. Eýnen kubernamya gijanak gelip durýar. Oňa gelip oturdy. Han gelmette geljek. Ahir gelip durýar. Oturdy diýär, halife sahab sorady diýär. Näme? Ziran bolana gija galyň. Näme boldy? Emine şu ýaňy gelýärken bir geň dat gördüm sadyk. Şu derýa kenaryndan gelýär diýipdir. Bir geň dat görüp, şu gözdep ödüm aňylyk galym diýipdir. Näme gördüň diýipdir. Onda mene dogry hurmypdym diýipdir. Bir näsen şäni kurman okudym derýa kenara. Birden ýa ýere çümäkanam hurmala. Bağ bol, sop çykdy. Ola kon bağ bol näsen diýipdir. Toranda birden ýa bağly gurhulap ýykyldy. Öde bölek boldy. Toranda bir-birini ýapşakanyp şeýle ola kon taýmyl boldy. Bu derýämi çykyp gitdi şu içine. Men aňgalyp heýran galypdyrym şoňa. Men şonu üçin gija galdy. Omol hatta gulaga asaty. Allah'ım diýäňsimi diýipdir. Akly o da kim diýipdir. Näme diýär diýipdir. Birden horma şäni girmeli, toptanma çykmaly, gurulap ýarylmaly, ta bol taýmyl bolmaly. Derýär akly o da kim diýipdir. Bozak galmyş diýipdir. Ama Allah'ım jogap beripdir. Sen näme diýäň diýipdir. Sen näme akly dogry. 7 gat asman 7 gat yer. Hemmedat hesap kitap bilen hemmedat zaýynda. Şula hot deremesin. Aňda halyky bolmaly. Bir dene taýmyl sana kelläňe gelen ak bilen äzden kelläňe diýip. Onu şonda boyun aldy ýa-da. Ondan şu taýdym inşallah taala biz öz iman agydamyda bitir gaýym bolmak gerek. Şeytan musibeti ýandyr adamy. Ýöne şu peýgamber öküzete aýdan gurrun. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Şunu okumak gerek. Amantu billahi we rasulihi diýip şolardan tawulmak gerek. Her bir imanna weswese bolmasa, her bir musulmançylykda muşkilat bolmasa, bir söten alpariya musulmançylygynda gawşaklyk bardyr we bir keteniň imanyň bolmaly iman nädir? Her bir imanna weswese bolmasa, baýat weswese bolmaly. We bir musulmançylykda kynçylyk bolmasa bar, şoň sünnet zähbi barlygy. Allah temizle tawfik bersin. İnşallah ertaşyndan melek bir şu zemni gurunlaktyrma etdim. Ertaşyndan melek dogry şol Janaby Doktor Saha mawhumyň Kur'anyň hakynda alýan iratlaryň inşallah gurundy. Assalamu alaykum we rahmetullah.